Okey Google, şu töwerekde bir golaýrakda kafe. Не удалось распознать запрос. Aha, onda. Men maňa kömek gerek diýen, kömek edip bilmersiň munda. Düşünemok da. Ýok, türkmençe bilýän, türkmençe düşünýän, kömek gerek diýýän. Ha, türkmençemi? Hawa. Hmm, ýok, türkmençe bilemok a dost men. Düşünemok türkmençe. Ýok. Ýok dost, bu şu töwerekde bir kafe sorajak boldum bir iýip içmäne, kömek edibilseň. Ha, ýok, ýok, any bilemok da, näme diýenem bolsaň bolmaz. Ýok. Şu töwerekden sorap gör, ula näme. Gom dost. Salam aleyküm. Şu ýaş ýigit kömek gerek diýýär. Türkmençe bilýäňmi sen? Aý, ýok, ýok, dost, türkmençe düşünemok. Dost, şu töwerekden bir iýip içmäne bir kafe gerekdi, çyndan hem türkmençe bileňokmy? Ýok. Ýok, düşünemok, näme diýenem bolsaň. O ne? Be. Ey, русский тоже не понимаете, русский говорите русский. По-русски? По-русски говорите. Э, по-русски тоже не знаем, брат. Я, я не знаю, ты знаешь по-русски? Не, не, брат, я тоже не знаю Он по-русски. тоже не знает по-русски. Серьезно, по-русски тоже не знаете? Не, не, брат, türkmençe bilemzok, orsça nirden bilerler? Ho, şey diýsene aýol, bilemok, bratan. Ey be. Türkçe de bileňokmy? Efendim? Yemek, yemek, aç, yemek, kafe, yemek. Anlamıyorum, anlamıyorum kardeş. Ýok, kardeşim, bilmem. Bilem. E, o, o, Diýme, sen mara dost, kösenip durmasana. Fotoğraflar bar, fotoğrafda adam kän. Türkmençe de bilýän bardyr, boş tapylar. Sen bratan şo tak barsana. Bratan izwini. Tak şu işte. Ha, oldu. Kömek edip biljek. Ay bor sag boluň. Не за что, братан. Давай, обращайся. Türkmençe bilýän de Biri orsça da bilip durlar. Soktu aýak.